Rusiýanyň Döwlet Dumasynyň 21-nji oktýabrda geçirilen ýygnagyna deputat Vladimir Zhirinovskiy Türkmenistanyň mekteplerine rus dilli klasslaryň ýapylmagyna alada bildirdi. Türkmenistanda iň soňky rus mektebiniň ýapylanyny aýdylýar diýip Zhirinovskiy deputatlara ýüzlendi. Ol özleriniň bu mesele bilen Daşary işler ministrliginiň hemde ilçihananyň aragatnaşyk liniýalarynyň üstü bilen gyzyklananlyklaryny, ilçe haty berenliklerini ýöne bu maglumatyň ilçi tarapyndan ret edilenligini gurrun berdi. Deputat öz çykyşyny özleriniň haýsy ilçihana, Russiýanyň Türkmenistanaky ilçihanasyna ýa-da Türkmenistanyň Russiýadaky ilçihanasyna haty berenligini aýdyňlaşdyrmady. Bu ýalňyş häzirki wagtda Türkmenistana rus dilli klassly 71 mektep hereket edýär diýip ol ma'lum etdi diýip Zhirinovskiy görnüşinden ilçiniň hatyny sitirledi. Onuň münberde okan hatyndan çen tutulsa bu Türkmenistanyň Russiýadaky ilçihanasynyň hatyna meňzeýär. Hatyň ýüzünde Türkmenistanyň döwlet nişanyna çalym edýän nişany görmek bolýar. Mektepler kemeldilmedi diýip Russiýaly siýasatçy hatdan okudy. Biz goranmak isleýäris ilçi bolsa hemme yer ve yer diýär. Şeýle de bolsa bu tema hemişe gün tertibinde bolmaly. Ýadyma düşýär Aşgabatda baranymyzda olar onha bu rus mektebi, onha bu rus teatry diýip görkezerdiler diýip Zhirinovskiy aýtdy. Dowam edýän okuw ýylynyň başyna Türkmenistanyň bilim ministrligi ýurtda koronawirusyň ýaýramagynyň öňüni almak tagallalarynyň çägini mekteplerde klasslaryň okuwçy sanyny 15 okuwçy bilen çäklendirdi. Munyň ýyly sentýabryň başyna Aşgabatyň 64-nji mektebine rus dilli klasslaryň ýapylanlygy käbir enatalaryň muňa garşylyk bildirenligi habar berildi. Azatlyk radiosynyň habarçylary türkmen häkimetleriniň rus dilli klasslary ýapmak tejribesiniň regionlara da ýaýranlygyny habar berdiler. 14-nji sentýabrda Azatlyk radiosynyň habarçysy Türkmenawa şäheriniň hemde Fara we Trawynyň bilim bölümlerine häkimet wekilleriniň mugallimler bilen ýygnak geçirenligini, ýygnagyň dowamyna rus klasslarynyň ýapylmagy baradaky meseleniň gozgolanlygyny habar berdi. Rus klasslary koronavirus sebäpli ýapylmandyr. Olar indi asla açylmaz. Oktyabr aýyndan başlap mektep programmasyna girýän rus dilli sapaklary azaldylar ýa-da ýok ediler diýip Azatlygyň habarçysy sentýabryň ortalaryny bilim bölümlerine geçirilen ýygnaklara salgylanyp habar berdi. 15-nji sentýabrda Russiýanyň Daşary işler ministrligi beýanat çap edip rus dilli klasslaryň ýapylmagy barada Türkmenistanyň Daşary işler ministrliginden düşündürüş soranlygyny ma'lum etdi. Munyň ýa-da Türkmen hökümetiniň ýakynlygy bilen Alyan Orient neşri Russiýa Federasiýasynyň Daşary işler ministrligi alada galmasyn Türkmenistany rus dili söýülýär diýen at bilen makala çap etdi. We beýleki daşary ýurt dilleri bilen bir hatarda ýurtda rus diliniň hem öwrenilýänligini, rus diline gazet jurnallaryň çap edilýänligini, ýurduň merkezi gazetleriniň biriniň diňe rus diline çap edilýänligini, Aşgabatda Pushkin adyna türkmen rus birlikdäki mektebiniň hereket edýänligini aýtdy. Şeýle-de neşir Aşgabatyň Pushkin adynaky döwlet drama teatrynyň sahna oýunlarynyň ýylyçyny meşhurluk gazananyny aýtdy. Rus artistleri du rus diline pyesalar ammar, ýöne ählisiniň gözleri gamly. Pyesalar rus diline, ýöne awtorlary türkmen. Bizde Snegurочка ýa-da Alife gözel var, ol yerde başga atlar var we bu düýbünden maňza batmaýar. Rus diline gürläp bolar ýöne epos kefeki, ertekler kefeki diýip Vladimir Zhirinovskiy 21-nji oktýabrda Russiýanyň Döwlet Dumasyna eden çykyşyny aýtdy. Şeýle-de Zhirinovskiy öz çykyşyny Türkmenistanyň Owganistan bilen aradaky serhediniň gowşakdygyny, Türkmenistanyň we Özbegistanyň Owgan serhetleriniň üstü bilen neşe serişdeleriniň Russiýa geçýänligini aýtdy. Russiýaly baýry siýasatçy Vladimir Zhirinovskiy özüniň milletparast çykyşlary bilen tanalýar. Russiýanyň Liberal Demokratik Partiýasynyň lideri Zhirinovskiy 2017-nji ýylyň aprelinde Türkmenistana eden saparyna Türkmenistanyň hormatly il ýaşuwsy ady eýe boldy. Azatlyk radiosy ýurdun mekteplerine rus dilli klasslaryň çäklendirilmegi barada Türkmenistanyň bilim ministrliginden komentar alyp bilmedi. 21-nji oktýabrda Azatlyk radiosy Türkmenistanyň dürli sebitlerine mekteplerdäki rus dil çäklendirmeleri bilen bagly basyşlaryň şuňlarym dowam edýänligini habar berdi. Ýagdaýdan habarly bir Türkmenawatly şu aýyň başynda Lewap welaýatyna bir näçe etnik rus enatanyň ýagdaýdan şikaýet edenligini, ýöne soňra olaryň polisiýa we howpsuzlyk gulluklarına çağırylanyklaryny gurrun berdi. Enatalara egerde şikaýet etmegi besetmeseler arakorlukda aýyplanyp bir aý reabilitasiýa merkezine uğratmak bilen haýwa tatyldy diýip Türkmenawatyň ýaşaýjysy Azatlyk radiosyna gurrun berdi. Bu aralykda Russiýanyň Döwlet Dumasy 21-nji oktýabrda Russiýa bilen Türkmenistan arada 17 ýyl mundan
Ozal 2003-nji ýylyň 10-njy apreline gol çekilen howpsuzlyk şertnamasyny ratifikasiýa etdi we resmi namany Russiýanyň federal geňeşiniň garamagyna hödürledi. Galy bertede Russiýa bilen Türkmenistanyň arasyna 2002-nji ýylyň 23-nji apreline gol çekilen aýry başga ulalaşykda Russiýa Federasiýasy bilen Türkmenistanyň arasyna dostluk we hyzmatdaşlyk hakyna şertnamanyň 14-nji maddasyny taraplar öz territoriýalaryny birek-biriň dilini öwretmek we ýaýratmak boýunça ulalaşdy.